Hammaňyza salam. Kanala hoş geldiniz. Men adım Azat. Tanamayanlar bolsa, nakoniec-to dalgajdan videonu snimat edip otyr. Wagt geldi. Snimat etmeli wagty geldi. Näme hakda bolar bu video? Türkmen Trader'a yazýaňyz inagda käbir postlarymyza, kommentarida yazýaňyz inagda meniň liçkama yazýanlar bar. Şeýle сообщениялар gelýär. Azat, salam. Men kriptovalyuta bilen zanimasiya etjek, men investisiya etjek, men trade etjek, men höwesim bar. Ýöne men hiç sat bilem ýok. Wapşe öňedik gören işim däl, wapşe hiç sat bilem ýok. Men nämeden başlaýyn, näme deýin, maňa aýt diýerler. Şoň üçin hemmeňiz üçin bir sany video ýazaň diýdim. Her kime bir-birden täzeden aýtmaz ýaly. 10 san punkt bar, sanat berjek, checklist ýaly. O nedin diýip näme etmelidigini aýdyp berjek. Şolary berjä edýäňiz. Bir videoda şu yarım saatlyk plus minus yarım saatlyk bir san videonu göreňizde hemme etmeli işleri görer ýaly. Swoboda näme etmeligi, näme etmelidigini biler ýaly. Biler ýaly video snimat etjek. Başlaýas. Birinji punkt bergilerinizi beriň diýip ýazypdyryn. Näme punkt, näme naznaçać ede, näme naňladýar. Bergilerinizi beriň. Toýst meselem bir adama bergiňiz bolsa, investisiya etmezden, toýst investisiya bolsun, trade bolsun, tapady ýok, näme etseňiz hem pul salmaly, birja pul salmaly. Şu pul salmazyňyzdan adamlara bermeli bergileriniz bolsa, hemmesini berip gutaryň. Näme üçin? Haçanda sen bir zat edýän wagtyň şonu go etmek üçin, toýst bir iş edip oturýarsyň, şonu idealny go etjek bolsaň, edýän işiň barada pikirlenmeli, toýst bar pikiriň, bar kelengdäki vнимаяň, pikiriň şol ünsüň, şol edýän işiňe gönükdirilen bolmaly. Eğerde senin karzyň bolsa, sen hem karzyň bermän özüňe gelen pulu al, tam aýlyk aldyň, ol bulukdan gelen pulu alyp investisiya etseň ýa trade edip başlasaň, sen kelläňde trade barada ýa investisiya barada pikir bolmaýar. Sen kelläňde pikir, az men bu pulu slivat etsem, minusa gitse, bu pulu ýitirsem, men plança karzym ne edip bereyim, näme alyp bereyim diýen pikir bolýar kelläňde. Şol pikir size päskelçilik berýär, psixologiski barrier, psixologiski päskelçilik berýär. Şeýle zat bolmazlygy üçin, şeýle problema bolmazlygy üçin ilki karzlaryňyzy beriň, swobodny boluň, şondan soň başlaň. Birinji maslahatym. İkinci maslahat, depozit toplaň. Toýst ikinci etmeli işiniz depozitiniz toplamaly. Depozit näme zat? Depozit şu birja salýan pulumuz başlamak üçin başda bir pul salýaňyz, какой-то bir pul möçberdi salýaňyz, şondan dalşy söwda edik diýäňiz. Şoňa depozit diýilýär. Indi şol depozity toplaň diýdim. Näme üçin? Распространённый вопрос ýene-de näçe bilen başlaýyn men? Minimum näçe pul bilen başlamagy maslahat berýäň diýip soraýarlar. Türkmen Trader'da okama öğrenmeye gelýänlere bizim aýdýan maslahatymız $50 bilen başlaýan. $50 bilen başlaň diýäs. Näme üçin imенно $50? Näme üçin imенно tam $25 däl, näme üçin $75 däl, näme üçin $100 däl, imенно $50. Plus minus ortaça komfortny başlap bolar ýaly summa şol $50. Toýst слишком köp hem däl, слишком az hem däl. Слишком az başlasaňyz näme bolýar? Например, söýda nähili geçýär. Toýst любой trader, nähili super trader bolsa da minusa gitýär, minusowy сделкалар bolýar. Допустим, tam grafik şu ýerde diýip göz öňüne getiriň, $50. Допустим, $50 depozit etdim. Söýda edip başladym, minusowy сделкалар boldy, soň plusa gidip başlady. Soň öňki $50 getirdim, ýene öňki $50, soň plusa gidip başlady ýene. Şeýle bolýar обычно. В среднем. Indi biz $10-15 bilen başlasak näme bolýar? $10-15 bilen başladyk, minusa gittik, minusowy сделкаларymız boldy. Indi plusowy сделкаларymız boljak wagtda всё bizim pulumuz gutardy. $50 zapasymız ýok da bizde kişijik tam $10-15 zapasymız bar. Olan minusa gitdiňden gutardy. Pulumuzu slivat etdik. Bar pulumuz gitdi. Uje indiki zatlar eder ýaly, indiki trade'lar eder ýaly, eliňizde pul galmaýar. Kiçi depozita, ýani $10-15 depozita hiç hili tam money management, risk management zat düzüp bolmaýar. Düzüp bolýar, конечно. Kağız yüzünde любой zat edip bolýar. Kağız yüzünde ýazýan, onu edýän, ýöne birja sana pozwalять etmeýär şonky ýaly orderlary sazdać etmeýär. Meselem Binance'da minimum $10 gerek söýda etmeýär. Bir trade üçin, bir zada girmek üçin, bir pozisiýa girmek üçin minimum $10 soraýar Binance. Toýst eğerde strogi money management sablюдать etjek bolsaň, o ýerde azyndan $100 gerek. Şoňa meňzeş. Toýst $50 bilen başlamagy maslahat berýäris. Indi слишком köp pul bilen başlap bolýarmy? Toýst слишком köp pul bilen däl de, ilki bilen $50'dan köp pul bilen başlap bolýarmy? Da bolýar. Безусловно, toýst özüňize komfortny summa bolsa, özüňize siz ýitirmäýä taýyn pulunuz bolsa $50'dan köp salyp bilersiňiz. Men $100 saljak diýin, $100 salyň, tapady ýok.
yitirmeye tayin pulunuz bilen başlang. Ne için? То есть eğer de опять же, допустим, aylığınızı aldınız, bar aylığınızı saldınız, söwda edip başlamak onkal etmeli değil. Ne için? Опять же, yankı şol zat psixologический barrier. То есть men az bar pulumu aldım, saldım, söwda edip başlandım. Söwda edýärken menin kellemde edýän işim barada, edýän söwdan barada, görýän grafiğim barada, analiz edýän monetaň barada bolmaýa-da pikirim. Men ertir produkt almaly, bir gün jaý kredini tölemeli. Ondan soň günde maşina, benzin salmaly, ol bul kellede şo pikirler bolýar. Oňa pul nirden alýan, muny çykaryp bilermikänim, işläp bilermikänim kelläňde diňe şo pikir bolýar. Edýän işiňe päskelçilik berýär şo pikirler. Şeýle pikir bolmazlygy üçin özüňize komfortny summa bilen başlaň. Şo pul saljak wagtyňyz pikirleniň. To есть $50 saljak bolup dursunuzmy? Men az şu gün $50 salsam, onam slivat etse, minusa gitse, soň ertir men to есть indiki aylygym alýançam, tam ýene meniň elime pul gelýänçe normal komfortny ýaşap bilerdim men. Içmeye, yaşayan yerime zady tölemeye, hemme zadyma pulum yetermi diýip vapros beriň özüňize, sorag beriň. Eger de okey hava bolsa, положительный ответ bolsa, to есть şol pul yitirseňiz hem siziň жизниňizde, siziň durmuşyňyzda hiç hemme zat kardinalny ütkemeýän bolsa, onda salyp başlaýa beriň. Şeýle özüňize, şeýle komfortny summa tapyň. Her kimde her türlü ýagdaý, her kimde her türlü summa bolýar şol. Indi slişkim köp pul bilen başlamaň. Допустим, hiç hili opytyňyz ýok, $1000 salyp başlamaň. $100 salyň, tam $50 salyň, $200-300 salyň, eger $1000 saljak bolsaňyz hem $100-200 salyň barlap görüň. Wapşe özüňize, siziň kimi şo zat, şo professiýa, edýän işiňiz size dengelýäm ýokmy şonu barlap görüň. Diňe şondan soň biraz öwreneningizden soň summany asta ýowaş ulaldyk ki diňe $200 gördüňiz, okey normal diýip srazy $2-3 salmaň. Asta ýowaş köpeldik ki diň summany. Ot, şeýle. Indi slişkim az summadan başlasaň näme bolýar? Ine meselem öňler zat bolýardy. Nemede? Türkmen Trader'da, to есть täze gelýänleriň berýän soragy, men $15 başlasam bolýam diýerler. Teoriyada bolýar. $15 salyp $15 satyn alyp bolýar. Ýöne şeýle bir problema bar. Naprimер, şeýle ýagdaý bolýar. Realny bolan ýagdaý bize gelip okama, öwrenmäge gelenlerden bir seansyna bolan ýagdaý. $15 salýan, başlaýan, töwde başlaýan, minus slivat etdiň. Minusa gitdiň, gutardy pul. $15 gutardy. Täzeden $15 salýan, ýene söwda edip başlaýan, minusa gitdiň, gutardy. Onam slivat etdiň. Üçüncü depozity salýarlar, ýene $15, onam slivat edýärler. We şu meňzeşle 4-5 geze gaýtalanlar bolýar. Lutşy gyssanmaň, $15 salyp hemmesini slivat edenden lutşy hemmesini toplaň, gyssanmaň, lutşy bir aýda her ay $15 salmaň, lutşy 3 ay ümsüm toplap oturuň, şonu bir ýere toplaň, sowman toplaň. $50 ediň, $50 salyň, soň başlaň. Ot. Şeýle maslahat. Indiki punkt, üçüncü punkt, kriptovalutanyň näme diýini öwreniň. Kriptovaluta näme, blockchain näme, moneta näme, token näme, şo zatlar öwreniň. To есть näme bilen işleýäniňizi biliň, näme zat bilen işleýäniňizi. Men допустим, tam kafe restoranda etmekde, kafe restoran açyp ýöretmekde hiç hili meniň opytym ýok bolsa, men hiç zat soraman, öwrenmän, hiç zat etmän, gön baryp açyp işläp bilem ýok, oňky edip bolmaýar. Öwrenmeli, görmeli, bilmeli, soramaly, şondan soň edip başlamaly. Şo zatlar öwreniň. To есть blockchain näme zat, näme üçin gerek, kriptovaluta näme hili işleýär, moneta bilen token näme tapawut bar, näme zat, şonky zatlary öwrenmeli. Indi häzir aýdyp oturjak däl o zatlar, slişkim köp bolup gidýär videomuz. Nirde öwrenip bolýanyny aýtaýyn. Biz Türkmen Trader'ın Telegram kanalında geçen yıl öýdän 3 günlük marafon edipdik. 3 gün sapak geçtik. Besplatno, открыто, любой adam girip görüp bilýär, şol sapak geçipdik. Şo 3 sapagyň yazgysy bar, zapisi bar. Birinji sapak zat barada, şol edil size gerek zat, blockchain näme, moneta näme, token näme, kriptovaluta näme, şo zatlar düşündirýär. Ikinji sapak DeFi barada, üçüncü sapagam NFT barada. Şonun birincisini görün, nerden tap bolýagyny. Türkmen Trader'ın Telegram kanalyna geçýäňiz, hashtag koýýaňyz, zoom diýip ýazýaňyz, zoom sapagyň yazgysy diýip çykýar. Poýsk berseňiz, poýskda çykýar. Açyp görýäňiz videonu, öwrenýäňiz. Ol video ýene uzunrak, gizete 1 saat, 1,5 saat aralykda. Sebäbi hemme zat giň işleýän düşündirilen soralara jogap berilip, zat edilip. Ýöne onu görmäge wagtym ýok. Men tiz öwrenjek, hiç kile lişni informasiýa gerek däl. Maňa iň gerekli zady ýöne tiz wagtda öwret diýen bolsaňyz, YouTube'a girýäňiz, SynTV diýip ýazýaňyz, SynTV diýip YouTube kanalda şeýle edil size gerek video bar. Gysgaçarak video, no gysgaçarak däl, normal video, korоче, hemme zat düşündirilýär.
Kriptovalyuta näme, token näme, blockchain näme, nähil işler, näme üçün gerek, tarihi, zadı, hemme zat düşündürler. Şonu görün. Toyist kriptovalyutanın nämediğini öğrenin. Edýän işiňiziň näme bilen işleýäniňiziň näme zatlygyny bilin, öğrenin. Indi 4-nji punkt birjada registrasiýa etmeli. Birja näme zat? Birja bu bazar ýaly zat. Toyist bazary göz öňüne getirin. Bazarda alıcılar var, satıcılar var. Birja hem şeýle zat, şeýle bir internetde sayt, programması var, sayti var, serverler var. Girýäňiz, registrasiýa edýäňiz, içine pul salýaňyz, söwda edip başlaýaňyz. Bir monetany alýaňyz, bir monetany satýaňyz. Toyist bazarda alıcılar, satıcılar var. O ýerde de alıcılar var, satıcılar var. Söwda edilen tawarlar, meselem bazarda hıyar, pomidor, ol bul diye berde bolsa kriptovalyutan, bitcoin, ethereum, ýene şonky ýaly zatlar söwda edilýär. Birja özüniň, toyist birja öz kisesinden size moneta berip, sizden monetany alıp öz kisesinden salan ýok. O ýerde alıcılar var, satıcılar var. Siz bir adamdan satyn alýaňyz we bir adama satýaňyz. Birja prosto ortada durýar, bazar ýaly ortada durýar, i prosent alýar. İkiňiziň ortaňyzda durýar, alıcı bilen satıcınyň ortasynda durýar, i prosent alýar, komissiýa alýar. Wot, birjanyň edýän iş şol. Birjalarda registrasiýa ediň. Haýsy birjalarda registrasiýa etmeli? Meniň maslahat berýän birjalarym, eger de seriozno işlejek bolsaňyz, hökman şu 3 birjada registrasiýa ediň. Binance, FTX i Bybit. Şu 3 birjada seriozno işlejek bolsaňyz, kriptovalyutalar zatlardan investisiýa, bul trade etjek bolsaňyz, şu 3 birjada hökman registrasiýa ediň. Näde bir registrasiýa etmeli? Men az görkezip oturjak däl, opet je, oňa basyň, muňa basyň diýip görkezip oturjak däl. Turkmen Trader'ın kanalyna geçýäňiz, YouTube kanalyna, skорее всего şu videony şu kanalda görüp oturýarsyňyz häzir. Listat edýäňiz, sağ tarapa playlist razdyala geçýäňiz, Binance birjasy diýip playlist bar. Şo ýerde näde bir registrasiýa etmeli? Nire basmalı, telefonda nähil edilýär, kompýuterda nähil edilýär, hemme zat bar, hemme zat düşündürilen. Diňe Binance birjada registrasiýa etmek barada. FTX, Bybit barada videomuz yok. O barada da video yazarız. Registrasiýa edenden soň tam verifikasiýa geçmeli, pasportyň görkezip ýa-ni şahsiýetiň tasdiklemeli. Şo hemme zat bar. Binance birjasynda agzar bolmak we şahsiýetiň tasdiklemek diýip bir sany video bar. Şo videony görýäňiz, şo ýerdäki zatlar gaýtalaýaňyz, verifikasiýa geçýäňiz. Birjanda registrasiýa edýäňiz, verifikasiýa geçýäňiz. Indiki 5-nji punkt fundamental analiz. Fundamental analiz öwreniň. Fundamental analiz näme zat? Fundamental analiz bolanda ine meselem her türlü monetalar bar. Bitcoin diýdi, Ethereum diýdi, Ripple, Solana, ýene näme her haýsynyň edýän işi bar. То есть hemme monetany tanamak невозможно, конечно, но näçe köp monetany tanasaňyz şonça gowy. Plan moneta diýip adyny aýdandan siz biliň şo. Kim döretdi şu monetany? Näme maksat bilen döredildi? Haçan döredildi? Näçe sany общий total supply bar, max supply bar. Общий näçe sany bar şu monetadan? Maksimal bahasda näçe? Haýsy birjalarda söwda edilýär? White paper'da nämeler bar, näme maslahat, näme maksat bilen döredilen roadmap, nähili, to есть geljekde obnovleniýa edýärlermi, kim dur arkasynda, nähili proýektdir, şo zatlar öwrenmeli hemme. Näçe köp monetanyny öwrenseňiz şonça gowy. Haçeçe tam hepde bir san monetany öwrenin. Haçeçe 2-3 günden bir san monetany öwrenin. Eger has gowy zanimasiýa etjek bolsaňyz, has aktiw zanimasiýa etjek bolsaňyz, her gün bir san monetany açyp öwrenin. To есть CoinMarketCap diýip sayt bar. CoinMarketCap'a girýäňiz, hemme zat bar. Hemme zat yazılan nokat, to есть hemme zat yazılan kim döretdi, haçan döretdi, näme üçin döretdi, nähili zady bar. Şeýle bir monetalar bolýar, shitcoin diýilýär. To есть arkasynda hiç hili proýekt ýok, hiç zat ýok. Просто по прикол döredilýän monetalar и всё. Onky aly proýektlerden daşda durmaly, şonuň üçin siz birjada girýäňiz, bir topar monetalar bar. Haýsy näme edýän примерно bilseňiz gowy. To есть durmuşda bir zatlar, жизньда bir zatlar bolup geçýär tam. Допустим, aydaly какой-то банк, например, какой-то bir zat bilen сотрудничество etip başlapdyr diýse, допустим, aydaly ne metaverse. Вот. Häzir aktual zat Facebook metaverse bilen zanimasiýa, to есть Facebook metaverse bilen zanimasiýa etjek, adyny meta diýip üýtgetdi diýende siz bilýäňiz, okey. Tam plan moneta metaverse bilen zanimasiýa edýär, plan monetalar metaverse bilen zanimasiýa edýär, şular bilen swязь bar. Значит, şu monetalaryň bahasy galmaly diýe gidýäňiz satyn alýaňyz. Siz уже bilýäňiz. Eger de bilmeseňiz size kıyın bolýar. Şonuň üçin fundamental analiz öwreniň. Näçe köp monetany fundamental analiz etseňiz şonça gowy. Indiki punkt, 6-njy punkt, tehnik analiz. Tehnik analiz näme zat? Tehnik analizde aktiw targowle etjek bolsaňyz, aktiw trade etjek bolsaňyz, tehnik analiz gerek. Bu näme zat? To есть grafik analiz edýäňiz. Size неважно nähili moneta, kim döredipdir, näme üçin döredipdir, näçe san moneta bar. O zatlar вообще неважно. Siz diňe grafika seredýäňiz,
grafikte bir formasiya, bir pattern, bir özüňize gerek situasiýa görýäňiz, satyn alýaňyz, satýaňyz. Size bar gerek zat grafik, grafik analiz edýän. Teknik analizi, diňe grafik analiz edýän. Onuň her türlü özüniň usullary bar, strategiýalary bar, indikatorlar bar, patternlar bar, her türlü urunlar diýä, ol bul şo zatlar bar. Olam bir videoda aýdyp bolmaýar. Men size kitaplar maslahat berýän. Haýsy kitaplardan näme öwrenip bolar. Birinci maslahat berjek kitabım Steve Nissen. Awtoryň ady Steve Nissen, Yaponskiy свечи, to есть Yapon şemleri diýip, rus dilinde şeýle kitabyň ady Yaponskiy свечи. Şol kitaby alýaňyz. Свеча näme zat, to есть ýa-ni şemler, grafikdäki şemler näme zat, nähili gurulýar, näme aňladýar, nähili şem emele gelse baha nirä gidýär we şunu meňzeşdir. Başlangyç üçin şol go kitap. Başlamak üçin şondan başlaýaňyz. Ondan soň has professional öwrenjek diýsen, has giňişleýin, has professional, has go öwrenjek diýseňiz, Jack Schwager, awtoryň ady Jack Schwager, Технический анализ финансовых рынков diýip kitabyň ady bolmaly. Просто Schwager Технический анализ diýip ýazsaňyz çykýar Google'a. Kitabyň ady, awtoryň ady şol Jack Schwager. Tam Schwager Технический анализ diýip ýazýaňyz çykýar и дальше şonu okap gideňiz. Duýduraýyn, что Yaponskiy свечи kitap ýöneki dilde ýazylan, täze başlayanlar üçin, noviçoklar üçin, a Jack Schwager'in kitaby biraz nauçny dilde ýazylan, biraz kynrak, Wikipediýanyň diline meňzeş. Bir hili kyn dilde ýazylan, nauçny dilde ýazylan, biraz düşünmek kyn bolýar. Şoň üçin Yaponskiy свечадан başlaň, göwüňize ýarasa, oho, okey, технический анализ men üçin tam göwüme ýarady, men dalşy продолжать etjek, изучать etjek diýseňiz, soň Schwager'in kitabyny öwrenýäňiz. Soň Schwager'in kitabynda ýene de dalşy Schwager'in kitabyny okap bolaňyzdan soň soňunda haýsy kitaplarda näme zat dalşy обучениýany haýsy kitapdan nähili продолжать edip boljakdygy ýazylan. Yaponskiy свечада da Steve Nissen'in kitabynda da soňunda ýazylypdyr. To есть okey, bu kitap okap boldum, indi näme öwrenmeli diýilen soraw ýüze çyksa, sraz jogaplar bar şu ýerde. Plan zat öwrenmek üçin plan kitap, plan zat öwrenmek üçin plan kitap diýip şu ýerde hemme zat ýazylan. Şu iki kitap maslahat berýän. Дальше. 7-nji punkt rыночный psixologiýany öwrenin. Go punkt rыночный psixologiýa. Rыночный psixologiýany öwrenmek üçin opyt gerek. Единственный gerek zat opyt. То есть şoňda edýäňiz, görýäňiz, to есть rynykda nähili настроение, rynykda nähili ýagdaý bolanda näme gidýär, nirä bolýar, nähili ýagdaý bolýar, şoňa meňzeş zatlar öwrenýäňiz, ýatda saklaýaňyz, indik gezek şeýle ýagdaý bolanda bilýäňiz. Aha, okey, menem görüpdim, meň opytymda şeýle ýagdaý bolupdy. Baha plan ýere gidipdi, häzir hem şeýle ýagdaý bolupdyr, значит, baha skорее всего plan ýere gider diýip bilýäňiz. Rыночный psixologiýa важный zat. Rыночный psixologiýany öwrenmek üçin bir san kitap maslahat bereýin. Edwin Lefevre, awtoryň ady, kitabyň ady Воспоминания биржевого спекулянта. Kitabyň ady şeýle. Воспоминания биржевого спекулянта. Psixologiýadan любой трейдердан soraýyn, psixologiýa, rыночный psixologiýa barada kitap diýseň, şonu maslahat berirse. Men häzir diňişlen o kitap barada aýdyp oturjak däl, öňem köp aýtdym. Eger de men öňkü maslahat beren zatlarym dinleýänleriniz bolsa, must have trader üçin, psixologiya üçin must have kitap, hökman okan. Дальше. 8-nji punkt. Gündelik göretmeli. Gündelik göredin. To есть eliňize bloknot alýaňyz, pul saldyňyz, ýazýaňyz, plança pul saldım. $50 pul saldyňyz, ýazýaňyz, çyslo, haýsy birja, haçan näçe saldyňyz. Soň ýazýaňyz, tam допустим, $10 plan monetany aldım, plan bahadan, plan çysloda, plan birjada. Inem üçin alanyňyzy ýazýaňyz. No, gündelik göretmek barada отдельный video bolmaly bizim kanalymyzda. Da, точно. Türkmen Trader'a YouTube'a girýäňiz, gündelik göretmek barada zat bar. To есть nämeler ýazmaly, nähili ýazmaly, näme üçin nähili öğretmeli şo zatlar bar. Men häzir näme üçin gündelik öğretmelidigini aýdaýyn. Любой bir kafe bolsun, любой bir biznes bolsun, любой bir kompaniýa, любой bir firma, любой bir zat, karhana, любой ýerde buhalterler bar, dogrymy? Учет ýöredýärler, hasap ýöredýärler. Näçe girdiýi boldy, näçe çykdyjy boldy, kime näçe aýlyk tölendi, näçe pul geldi, näçe pul satyldy, näçe nirä nähili tölendi, şo zatlara учет ýöredýärler, hasap ýöredýärler, buhalteriýa bolýar. То есть şo zat gereksize. To есть siziň edýän işiňizem ýa-ni investisiýaňyzam, tradiňizam, siziň lichny biznesiňiz, özüňiziň edýän işiňiz. Şonuň учёtuny, hasabyny ýöretmeseňiz bolan ýok. Şoň üçin hökman gündelik ýöretmeli. Näçe pul saldyňyz, näçe pul çykardyňyz, nirä gitdi, nähili minus boldy, nähili plus boldy, nirde haçan näme üçin hemme zat ýazýaňyz, учёt ýöredýäňiz, özüňiz üçin atçöt edýäňiz. Hepde gutardymy? Bir hepdelik atçöt edýäňiz özüňiz üçin
Sen özüň bilmeli što sen plusdan minusdan şu hepde. Hepde soň ay gutardy bir hepdäniň atçodu ne diýen sen öz özüňe atçot bermeli, disiplina olan psihologiya. То есть важный zat. Täze başlayanlar köpüsi bir topar wagt gidýär onu yazmak näme gerek? İtak bilýän zadyň birjanyň istoriýasynda orderlaryň istoriýasy bar. Tam birja girsem orderlaryň istoriýasy bar. Haçan näme söwda edenim bilýän zat edýän ol bul şeýle nemeler bar. Şeýle diýenler bar. No ýalňyş pikir bu. Hökman ýöretmeli nirde nähil istoriýa bolsa da hökman gündelik ýöretmeli ören важный zat. То есть serýozny относиться edin gündelik ýöretmäge i gündeligi ýöredin, atçot ýöredin özüňiz üçin gerekli zat. Indiki punkt, 9-njy punkt, прибыли çıkarın. То есть прибыль aldyňyz, допустим, girdeji aldyňyz, söwda edip oturýarsyňyz, girdeji aldyňyz, şonu çıkaryp durun. Her wagt birjadan çıkaryp alyň, soňup görüň şonu. Mozguňyz bilsin siziň što realny iş edýäňiz, realny pul işleýäňiz. Birjada tupa sanlar ýazypdyr. Tam plança balansyňda pul bar diýip, no sen mozguň bilen ýok, sen mozguň hysırdap, harçyldap, näme korоче şygyrdap duran pula öwrenipdir. To есть elinde tutup görmese hakyky pul däl diýip pikir edýärsiň. Mozguň uje biziň mozgumuz uje öwrenipdir sebäbi näçe ýyl bäri şeýle pul bilen işläp gelýäs, пока человечество не готов, чтобы полностью электронный pula geçirýär. Şoň üçin şotuňda duran plança dollar bar diýilse, plança manadyň bar diýilse, ol как бы bir hil относиться edýär mozguň. Hakyky pul däl ýaly относиться edýär. Şoň üçin siziň edýän işiňiziň seriozny zatlygyny özüňize, to есть öz mozguňyza diktawać etmek üçin özüňize to есть emosiýaňyz öňe gitmesin, to есть emosiýa sizi kontrol etmezlik üçin siz emosiýany kontrol etmek üçin прибыль çıkaryp durmaly. Her wagt tam her ay допустим tam $100 gazandyňyz, okey, $50 dursun, dalşy söwda etme. $50 çıkaryp alyň. Baştaky salan $50 bir yerden aldyňyz, tam aýlyňyzdan aldyňyz bir yerden alandyryňyz, şonu ýerine goýun. Tam ýazsyň aşağında gizläp goýan puluňyz bolsa da, şondan alyp salan bolsaňyz hem şonu ýerine goýun. To есть baştaky salan puluňyzy işläp üstüne işläningizden soň baştaky salaňyzy çıkaryp alyň. Şonu hökman edin. To есть ondan soň pul işläp, to есть gazanyp başlaňyzdan soň her wagt прибыль çıkaryp duruň. Türkmen Trader'ın öňki bir kanaly bardy, öň ýöredilýän kanal bardy, opsionlar barada, şonda $20 mı? $20 salyp başlaýar biri. Где-то 3-4 miniň içinde şonu $700-800 edýär. Çıkarmaýar. Okey, şonça edipsiň, baştaky salan $20 bir çıkaryp al. Şonu çıkarmaýar, aç gözlük edip yeni söwda edýän hemmesini siliwat edýär, balans nol galýar. To есть gazanan puluny bar gazanany ýitirdi. Bir hepdäň içinde gazandy. Şu hepdäň içinde de ýitirdi. Şonky etmeň, прибылиňizi wywodить edip durun, çıkarın. Özüňize de gowy i psihologiýaňyza da gowy. To есть sen bilýän što indik gezek sen oturma, söwda etme oturan wagtyň sen прибыль alan wagtyň bilýän, okey gazandym diýip. Inde gazandym diýip bir kile häl düşündirip bilen ýok men şol emosiýany, şol çuvstvany передать edip bilen ýok videodan. Şol kaçanda çuvstw edersiň şol emosiýany şonda bilersiňiz nähili zatlygyny. Şoň üçin çıkaryp görüň puluňyzy, što mozguňyz bilsin, što siz какой-то фантик işläňiz ýok, какой-то virtualny pul işläňiz ýok, što hakyky realny pul işleýändiňizi bilsin siziň mozguňyz. Şeýle maslahat. Iň soňky 10-njy maslahat, ingo maslahat, ingo görýän zadym, to есть şeýle maslahat berýän. Iň köp aýdýan sözlerimin biri öwrenmeňize dowam edin. To есть diňe pul gazanmak üçin gelmeň rynga. To есть tradingda da, investisiýada, başga zatda da diňe допустим bir san zat öwrenip, bir san strategiýany öwrendiň, bir san какой-то bir indikatorun bir zady öwrendiň, şonda söwda edip diňe şonda söwda edip oturmaly däl. Öwrenmeňize dowam edin. Öwrenin, ýene-de bir gezek öwrenin, diňe öwrenin. Näme üçin? To есть pul gazanmak üçin gelmeň, to есть rynga pul gazanmak üçin gelmeň. Rynga gelmeňiziň söwda şu ýere investisiýa trade etmä gelmeňiziň единственный maksady pul gazanmak bolsa, lutşy gelmem oturmaň. Peýdasy ýok. Bar puluňyzy ýitirersiniz, hiç zat gazanmarsyňız. Gelin, okey, da pul gazanmak как бы gerekli zat. Rynokda köp adam, вообще почти 100% adam diňe şoň üçin gelýär. No ýalňyş pikir şol. Bir zatlar öwrenin. To есть öwrenmek üçin gelin, aýtjak bolýan zatym. Öwrenmek üçin gelin diýse, bäri tam okup alýan zat ýeri däl. No tradingda siz жизньda, durmuşda gerek sapaklara alyp bilýäňiz. Has giňişlerini öwrenen soň göz ýetirersiniz, što
tradingda söwda edip alan sapaklarınız, öğrenen zatlarınız жизньда da, durmuşda da peydası bardığını bilýäňiz. Hemme zat взаимосвязаны. Hemme zat biri bilen bağlanışykly. Tak şo öwrenmeňizi dowam ediň. Diňe öwrenin, ýene de bir gezek öwrenin. Täze bir zatlar alyň, öwrenin. Bir kitap okap boldunuz, okey, başga kitap tapyp alyň, öwrenin, okaň. Başka bir strategiya görüň, başka bir zatlar görüň, başka bir birjalar görüň, başka bir monetalar analiz ediň, özüňiz proýekt etjek boluň. Ve şuna meňzeşler. Öwrenin, soň pul özü gelip başlaýar. Siz kakby öwrenmeňizi dowam edýäňiz, öwrenip gitýäňiz, soň pul sizi tapyp başlaýar. Siz puluň izinden ylgamaň, pul siziň iziňizden ylgasyn. Siz pul, elinizdäki pullary siz işlediň, özüňiz üçin işlediň. Siz pul üçin işlemeň, pul siz üçin işlesin. Вот şeyler. Filosofski razgovor. Вот. Öğrenmeňiz dowam edýäňiz, soň pul işlemek как бы побочный эффект bolup, побочный эффект ýaly bolup kalýar. То есть siz öğrenýäňiz, bir işler edýäňiz, özüňize привычный işiňiz edýäňiz, a pul gelip dur, tradingden bolsun, başga zatdan bolsun gelip durýar. Da oňa ýetmek kyn, da o derejä ýetmek kyn, сразу bolmaýar, hemmeler başarmaýar. No, попробовать стоит, по крайней мере, попробовать стоит. И meniň size şol 10 maslahatyň içinden iň esas berjek maslahatym öwrenmeňizi dowam ediň. Meniň maslahatlarym gutarda. Näçe hemmeňize video peýdaly bolandyr. Özüňize gerekli zatlary patçerkünç edensiňiz, toýst özüňize peýda edýek zatlary öwrenensiňiz, gowy zatlary öwrenensiňiz diýip pikir edýän. Videonu dostlarınız bilen paylaşın. Elmeler bilsin şo şeýle 10 sany, toýst etmeli işler bardygyny, şu 10 sany iş edip tam köp zat öwrenip bolýandygyny, şu checklist diýeli checklisti dostlarınıza uraň, video like koyun, ýaýradaly hemmelere gowy aktivist bolsun. Kommentarida soralaryňyz bolsa ýazyň. Indiki videolar nähili temada edeli, nähili edelik we şuna meňzeşler. Hemmeňize sag bolun. Videonu göreniniz üçin hem uly sag bolsun aýdýan.